Essalawmaleýkim hormatly tanyş-bilişler, dost-ýarlar. Dünýäň haýsy künjeginde bolsa ýaşaýan bolsaňyz, okaýan bolsaňyz hemmäňize ýakymly salam aýtýan. Ertir aýyň on dokuzy, maý aýynyň, ýagny Magtymguly atamyzyň aýy, Magtymguly atamyzyň doglan güni. Men şo esasan Germaniýa diýerler ýa Alman diýerler ýa Germaniýa diýerler. Bu ýurtda bosulykda ýaşap ýören Begmyrat aga bilen belli bir şahyrymyz diýsek bolýar, ýazyjymyz diýsek bolýar, alymyz diýsek bolýar, näme diýsek hem kem däl. Hawa, şoň bilen söhbetdeş bolmakçy. Häzir özem aýtjak diýjek gürrüňlerini siz bilen tanyş etmekçi. Begmyrat aga, salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Gowmy jan saglygyňyz gurgunmy? Arma görüň işler bilen. Bar bol sen arma tüweleme köp işler etýäň sag bol. Bar bol özüňiz arba boluň. Ýok men il üçin gün üçin Allah Tagalaň özi ömür berse ömrümi şoňa bagyşlaýan elimden gelen işleri ederin türkmen ilim üçin medeniýet üçin däp dessur üçin ondan alyp alyp barýan ata Watanymyzyň alyp barýan syýasaty üçin, içki we daşky syýasaty üçin we elimden gelen işi ederin. Söz nöbeti sizdendir, Begmyrat aga. Sag bol Tokluşjan sen şuny ýaly ata Watana, ene topraga şeýle söýgiň bar. Şo ugurda-da uly işler etýäň ýagny Şol işleriň arasynda men ýalylaryň-da ýürek duýgularymy ýa ýazan zatlarymy ýa neme zatlarymy halka ýetirýäň, şoň üçin saňa gaty-gaty minnetdarlyk bildirýän, ýaşyň uzak bolsun, janyň sag bolsun Toklyjan. Saňa has uly üstünlikler arzuw etýän, Watan, toprak, il-gün ugrunda etýän işleriň üçin. Sag bol. Indi bu günde sag bol meni şeýle bir päk mümkinçilik berip gürrüňdeşlige çagyrdyň Magtymguly atamyz beýik milli şahyrymyz hemme zadymyz şony bir gutlamak hem-de ýürek duýgularymy şoňa aýtmak şoň üçin çagyranyň üçin sag bol minnetdarlyk bildirýän. Ondan sözümi şeýle başlaýyn. Eý, bizi yzlaýan, bizi görýän, görjek ýa eşidýän adamlar, bütin size tüýs ýürekden, tüýs ýürekden salam aýtýan. Her zatdan ilki, ondan bir ertir beýik milli şahyrymyz Magtymguly Pyragynyň güni, Doglan biziň alymlarymyzyň hemmesiniň gelen kararyna görä ertir, ertir şoň üçin-de hem Türkmenistanda, hem Eýran türkmenleri, hem owgan türkmenleri dünýäniň niresinde-de bolsa Magtymguly atamyzy ýatlap, şonuň Eýranda şoň mazaryna barýarlar, Owganystanda ýatlaýarlar. Türkmenistanda hem Magtymgulyň doglan güni hem-de Edebiýat günleri diýip bir üç gün geçirýär men şol ýyllar boýy şoňa gatnaşýardym. Ýaş ýokary gidenden soň birem uzak ýollara gitmek kynrak bolýar. Ýöne aýtjak bolýanym şeýle bir uly bir milli baýramymyz şu iň uly milli baýramymyz ertir şony tüýs ýüregimden tüýs ýüregimden ähli türkmen milletine dünýäniň ähli adalat söýýän Arassa ýürekli ynsanlaryna tüýs ýürekden minnetdar gutlaýan. Tüýs ýürekden gutlaýan. Ondan soň beýik atamyz Magtymguly Pyragynyň başlap giden beýik ýoly birneme ýol aşyldy, hakykata öwrüldi, ýüreginde besläp giden mukaddes arzuwlary haýygata öwrüldi. Şonuň has dowam etmesini, şonuň mukaddes ýolunyň, mukaddes arzuwlarynyň hakykata öwrülmegini tüýs ýürekden arzuw etýärin. Şeýdibem milli şahyrymyzyň ýatan ýeri ýagty bolsun, ondan şo mukaddes arzuwlary dowam etsin, hakykata öwrülmegini. Bel gitdi, dowam etdi. Bir milli Watan guruldy, beýik Pyragynyň arzuwy hakykata öwrüldi. Şoň hemme arzuw haýata öwrülmesini, şoň ýoluň dowam etmesini men arzuw etýärin. Her tarapdan. Sag bol. Köp sag bol, köp sag bol. Aýdyberiň, aýdyberiň. Onsoň men şo Türkmenistan Garaşsyzlyk bolandan soň her ýylda şol Magtymguly günleri geçirýärdi. On bäşinji maýda. Maý aýynyň özüne Magtymguly aýy hasap edilýärdi. gatnaşýardym ýa. Ýylda diýen ýaly Dogry. gatnaşýardym zat. Şonda dünýäniň hemme ýerinden alymlar gelýärdi. Zat uly zatlar geçirýärdik. Eýrandan-da gelýärdi. Owganystan türkmen doganlarymyz. Ýatan ýeri ýagty bolsun, ýatan ýeri ýagty bolsun hormatly Meret Gazy gelýärdi. Ýene-de bir saldyr gelýär. Görüşýärdik şu sada. Dogry. Toý baýram edip Magtymgulyň günlerini geçirýär. Şuny ýaly. Onsoň şol gatnaşyklarda men oglanlykdan-da Magtymgula bolan bir özümiň nemäm bardy, söýgim, zadym bardy ýüregimde. Ondan şony soňra-da ulalşamda soňra-da şony dowam etdirdim ýa Magtymguly atly ýa beýleki türkmen dili, edebiýaty, taryhymda öz neme ýüregimdäki nemelerimi hakykaty geçirmäge Duýgulary. Hawa, duýgularymy. Ondan şol ugurda Men oglanlykdan 18 ýaşlarymdan-da başladym şu işlere. Mysal üçin, hormatly Meret Durdygazy ýatan ýeri ýagty bolsun, ruhy şat bolsun. Oň eden uly-uly işleri bar, ony her kim bilýändir. Onuň 18 ýaşlarymda şo bir şoň ýanyna barardym. Gaty bir hamrak adamdy, mähbetli adamdy, gel, gel diýerdi, zat diýerdi. Ondan men Magtymguly hakda-da bir duýgymy şu wagt bir goşgy hem etdim, o ýadymdan çykypdyr. Pyragy, Pyragy, beýik Pyragy, Sensiň söz älemiň öçmez çyragy, Hem gamda ýatlaýas, hem Hem gamda ýatlaýas, hem hoşluk çagy, Guwanç bilen ýatlaýarys Pyragy. Ile jan köýdüren hiç haçan ölmez, Tekel gülüstanyň saralmaz, solmaz, Sözüň zerdir, müň ýyl geçer, pos almaz, Guwanç bilen ýatlaýarys Pyragy diýip, bu goşgujyk goş Meret Durdagyň ýanyna Bereket. O-da şuny okatdy. Sen ony ýaz-da ber diýdi. Men diýdim, şo mazaryna ol Meret Gazy ýatan ýeri ýagty bolan şodur, ýagny Magtymgulyň mazaryny saklan, onnoň şoňa her ýylda gidip, ony çagyryp zada goşgular okadyp, zat edip nemeler geçirýärmiş. Zada şonda seňkinem okaryn diýdi. Onda men şony ýazyp berdim. Soňra şony soňra bir göremde aýtdy, okydyk diýdi, şo zat Magtymgulyň mazaryna ýazyp goşgyny diýdi. Soňra bi şol ýalak bir gaty taşyberdi. Indi şu ertir beýik gün hakynda ondan men Türkmenistana baryp soňra dowam etdirdim bu işlerimi. Soňra şu taýda men bir makala ýazdym. Şu her ýylda toýlara baramyzda her kim bir bilýän işlerimizi nemesinde, ugrunda işler edip barýardy. Ine şonda bir makala ýazdym. Beýik Pyragy hakynda oýlanmalar diýip. Beýik Pyragy hakynda oýlanmalar diýip. Bir makala ýazdym, elbetde muny kän işledim. Hatda birki ýyl işledim şoň üstünde. Indi 40 sahypalyk dagy bir neme şol makala. Türkmen dilinde hem-de latyn türkmen elipbiýinde. Galiba 40 sahypa. Ondan soňra-da şoň bäş bölege böldüm. Bäş bölekden birini dagy parsça öwürdim. Maksali bar jahan dini Magtymguly Pyragy. Ýagny Magtymguly Pyragyň dünýä garaýşyna bir giriş. Parsça o-da bir gysga makala. Ýagny Eýranda, Owganystanda ýaşaýan türkmenler hem-de parslar-da şony tanyş bolsun diýip onda ýazdym. Indi şu ertir şu wagt ýaňky wagt geleni üçin Beýik Pyragy hakda öz düşünjelerim, bu makala ýazan düşünjelerimi bir üstünden degip geçjek bolýan, eger zaman bar bolsa, wagt bar bolsa. Baş üstüne, baş üstüne. Şoň üstünde. Şol türkmen dilinde ýazan makalam Magtymguly Beýik Pyragy hakda oýlanmalar diýen makalam ol bäş bölümden ybarat bolýar. Şu bäş bölümden ybarat bolýar. Ýagny Magtymguly goşgy diwanynyň, goşgularynyň her tarapyny o beýik modern ýaňky täze edebiýatymyzyň kerwenbaşysy Ýaňky bilýänsiň-dä, Berdi Kerbabaýew. Hawa, Berdi Berdi aga. Kerbabaýew başlaýar ilki. Şony dört tarapa-da bölüp, şoň filosofik tarapyny, pelsefi tarapyny, şoň. Şoň meselem syýasy tarapyny, şoň ýaky milli tarapyny, dil tarapyny dörde bölüp dagy şo Berdi Kerbaýew başlaýar. Iki. Dogry. Berdi Kerbaýewiň özi bu arap dilini gowy bilýär, ahulyk derejesini okan adam. Ondan soňra ors dilinem bilýär, köp dilleri bilýär. Ol modern türkmen edebiýatynyň kerwenbaşysy hasaplanýar. Men şondan ylham alyp ýazdym. Elbetde men ýazamda ýaňky bu ýaňky 40 sany balyk zady ýazamda baryp türkmen Aşgabatdaky akademiýa baryp alymlar bilen-de geňeşýärdim. Belli zatlaryny soraşýardym daýym. Dogry. Şeýdip şulary neme etdim. Indi şony men Beýik Pyragyň şo güni mynasybeti bilen şoňa bir azajyk bir gaýtamdan bilemejik neme geçjek bolýan, degip geçjek bolýan. Dogry. Men Magtymgulyny milli şaýyr diýýänimiziň ilki şoň bilen başlaýan-da. Näme milli şaýyr diýýäs? Milli şaýyryň manylary köp-de. Nähili milli şaýyr bolýar? Dogrudyr. Hatda kä alymlar aýdypdyr, diňe türkmenleň milli şaýyry bar diýip. Dogry. Şol milli şaýyr diýen birinjä Magtymguly men şeýle-şeýle bir nebet görüşdim-de. Ýöne girişde şeýle ýazdym, Magtymgulyny milli şaýyr diýenimiz birinjiden ýaňky çagataý dilinde ýazylýardy öň. Bütin türk dünýäsinde, Orta Aziýada Edebiýat çagataý türkçesinde ýazylýar. Çagataý türkçesi, o-da türki diller, hemme türkler şony ýazýar. Özbek, türkmen, gazak, gyrgyz hemmesi. Tatarlar hemmesi. Oňa näme bilimli adamlar düşünýär. Okan adamlar düşünýär. Sebäbi arap arap sözleri kän içinde. Dogry. Ondan şony Magtymguly atamyz birinji gezek şony neme etdi. Şony aýtýar, bu dile diýýär, çagataý diline diýýär. Gaty gowy, hemme diýýär halkymyz düşünmeýär, hemme halkymyz düşüner ýaly dilde ýazmaly. Birinji gezek şo başlaýany, ýaňky milli meseläniň başlanan uly ädimi, şony näme halkyň düşünjek dilinde goşgy goşmana başlady. Ine biziň diýýär edebiýatymyz, edebi dilimiz şudur diýýär. Türkmen edebi diliniň düýbüni tutan atamyz Beýik Magtymguly Pyragy şony başly. Hatda Magtymguly Pyragyň kakasy dädesi-de çagataý dilinde ýazýardan. Emma Magtymguly bir neme bolýar, yngylap geçirýär. Bir degişme geçirýär şunda. Dogry. Bir tarapy şu, milli şaýyr diýenimiz biziň milli dilimiziň esasyny goýýar. Bir tarapy. Munuň Şol dil esasy meseleligini gaty Magtymguly atamyz şony gowy neme etýär. Magtymguly atamyzyň ýaňky dil hakda men birinji bölümde şo dil hakda ýazan zadyny neme etdim, getirdim. Dil hakda nähili ähmiýet berip. Birä şo dili ýaňky türkmen dilini başlapdyr. Ikinjide diliň ähmiýetini neme etýär. Magtymguly atamyzyň goşgularynda Hemişe iň soňky beýti bardyr. Bir goşgy. Iň soňky beýtinde aýtjak sözüniň tümmegini şo saz aýtýar. Magtymguly atanyň goşgularyny dykgat etseň. Üns We şonda Magtymguly atamyz şonda şu türkmeniň hem ýer-ýurdy hemme zadyny taryp etýär. Ondan soňra Serhoş bolup çykar jiger daglanmaz, Daşlary syndyrar, ýoly baglanmaz. Gözüm gaýra düşmez, köňül eglenmez, Magtymguly sözlär, dili türkmen. Iň soňky beýti şü. Emma ondan öňçä näme diýer? Jeýhun bile Bähri-Hazar arasy çöl içinden öser ýeli türkmen. Ondan gül-gunçasy gara gözüň garasy, Gara dagdan iner syry türkmeniň. Onuň mertlerini, Göroglyny, onuň Watan hakynda göreşýänlerini hemmesini wasp etýär. Iň soňunda näme diýýär? Serhoş bolup çykar, jiger daglanmaz, Daşlary syndyrar, ýoly baglanmaz. Gözüm gaýra düşmez, köňül eglenmez, Magtymguly sözlär dili türkmen diýýär. Gör. Ýagny şo dili gepleýär, diliň galsa sende galar. Diliňi saklasaň diýä, ebedi ýaşarsyň. Berekella. Magtymguly Pyragy. Hawa, onuň şu aýtýan zadyny filsuflar-da aýtýan şony täýit etýärler. Meselem, alman filsof. Alman. Alman filosofy bar Martin Haýdegger. Martin Haýdegeriň aýtýan zady dil diýýär barlygyň öýüdir. Ýagny bir kitaby bar, şony parsça terjime edipdir. Zaban hany hasti. Dil barlygyň öýüdir diýýär. Ýagny bir milletiň diýýär dili saklansa öz galar diýýär, dili ýitse-de ýiter diýýär. Martin Haýdegger aýtýar, muny Magtymguly atamyz öň aýdyp geçipdir şeýle. Dogry. Sözlär dili türkmeniň. Martin Haýdegger şol aýtýar, Watanyň diýýär iki aýagy bardyr diýýär, biri toprak, biri dildir diýýär. Toprak diýýär ulalar, kiçiler elden-de gidip biler diýýär. Bir millet dilini saklasa diýýär, irde-giçde topragy tapar, watanyny gurar. Emma dili gitse diýýär gutarandyr. Her dünýäde her Ýylda üç-dört dil aradan çykýar. Soňky gepleýän adam aýrylýar, soňra o millet ýok bolýar. Gitýär, ýagny ýer ýüzünden öçýär. Şonuň üçin Magtymguly atamyz şu diliň ähmiýetini şeýle beýan edipdir. Men şuny milli şaýyrymyz diýenimiziň bir illeti şu. Dogry. Begmyrat aga siz dowam ediberiň. Men häzir gelýän. Dowam ediberiň siz. Magtymguly atamyzyň ikinji şol ýaňky makalamyň ikinji bölüminde Magtymguly il-güni söýmegiň hem watançylygyň simwolydyr diýýär. Il-güni Magtymguly atamyz nähili söýýär? Men şondan-da bir ikinji bölüminden-de bir kitap beýtlerini ýaňky setirlerini okap berjek. Gözel ilim sen diýip, sökerem ýollar, Gözüm gubarlandy, möhümdir hallar. Kenarda dargaýan eýesiz tallar, Direnmeý ýaş döküp umman syg gözlär. Her kimiň özüne Müsürdir jaýy, Ýadyndan çykmaýar baýramy toýy, Jan saglyk bolmaz hiç, Jan saglygyň bolmaz hiç deňi-taýy, Agşam ýatyp ertir kyl ýagşy. Bir biwepa ýara gülüp bakandan, Şirin jany yşk oduna ýakandan, Ýat illerde musabyrlyk çekenden, Ursa sögse horasa il ýagşy. Messane gezinçäň gaýry ýurdunda, Önüp-ösüp öz ýurduňda öz ýurduňdan aýrylma. Magrur käkilik deý nebsiň ugrunda dama düşüp, ganatyňdan aýrylma. Indi bu taýda nähili gözel Watan söýgüsini aýtdy. Watanyň diýýär, ursa-sögse ýene Watanyň ýagşydyr diýýär. Ýat illere gidip diýýär, messane gezinçäň gaýry ýurdunda diýýär. Hamala baýysaň, zat etseň-de, önüp-ösen öz ýurduňdan aýrylma. Magrur käkilik deý nebsiň ugrunda dama düşüp ganatyňdan aýrylyp. Gör, uly manylar bar. Her birisinde bir bir kitap ýaly manysy bar. Onuň Watanyny söýüp, söýmek-de ikinji bölüm Watan söýgüsi. Jeýhun bilen Bahr-Hazar arasy, Çöl üstünden öser ýeli türkmeniň. Gül gunçasy gara gözüň garasy, Gara dagdan iner türkmeniň. Ine, muny hemme hemmemiz bilýäs. Bu iň Magtymgulyň şa eseri. Al-ýaşyl bürenip çykar perisi, Kokaýyp bark urar anbaryň ysy. Beg, töre, aksakal ýurduň eýesi, Küren tutar gözel ili türkmen. Gör, beg, töre, aksakal ýurduň eýesi. Beg diýmek, bir şa sen saýlaýaň araňda. Baş bolmaz, baş bolmasa göwre läş diýer türkmenler. Bir beg diýen. Töre, töre diýmek ýazylmadyk kanun. Türkmenlerde şa bolsun, han bolsun, her bir iş etjek bolsa, halky hemme halky çagyrar, şo zada töre goýarlar, maslahat ederler, kim köpçülik getirse şo gider. Iň modern kanunlarda bar, biziň törämiz şol. Indi wagt ýok, men ýogsa aýdardym törelerini. Beg, töre, aksakal. Aksakal-da näme gubbe gazaýyýe häzirki dilde aýtsak. Dogry. Kazylyk. Ýagny aksakally karar berýär. Belli bir zadyň hemmesiniň zadyny kanun hakda, kanun ýaly. Indi şu zada modern dünýädäki hökümetiň-de üç aýagy bar-da, biri beg, töre, aksakal. Biri kanun, biri hökümet, birisi gaza, gazabat, kazylyk. Ondan soň ikinji bölümine şol Magtymgulyň Watana hakynda bolan höwäsi, birinji bölüminde bolan. Üçünji bölümi Magtymguly agzybirligiň jarçysy we garaşsyz döwlet gurmagyň sawçysy hem gaýduwsyz göreşçi. Magtymguly hem agzybirligiň jarçysy, agzybirlige çagyrýar. Ikinji döwlet gurmagyň sawçysy, şoň habaryny berýär, döwlet gurmak. Üçünji näme, özi-de şonda gatnaşýar. Diňe aýtmak däl, özi-de gatnaşýar. Dogry. Hawa. Onsoň şu, şu taýda goşgularynda şolary Bir-biriňi çapmak erbet ärlikden. Bu iş şeýtanydyr, ýogsa körlükden. Agzalalyk aýyrar ili dirlikden, Döwlet dönüp nobat duşmany geldi. Munda uly many bar. Gör. Bir-biriňi çapmak mertlikden däldir diýýär. Edil şu güni aýtýar şony. Şo güni-de aýtýar, şu günde bir pikir edeňde görüp oturmyş. Hem-de gelejege-de. Bir-biriňi çap. Hem hem gelejek nesillere-de degişli bolýar. Hem gelejek nesillere, hawa. Bir-biriňi çapmak erbet ärlikden. Bu iş şeýtanydyr, ýogsa körlükden, Agzalalyk aýyrar ili dirilikden. Döwlet dönüp, nobat duşmana geler. Hakykat ýaly. Agzala bolsa. Hawa, nobat duşmana gelýär. Duşman alýar giden. Häzirçe doňdy. Men ýene täzeden başlaryn. Dostlar, tanyşmışlar. Häzir gelýär. Ol ykbaly türkmen. Kesildimi? Ýok, ýok, kesilene aýdyber. Ýaňy bir arasynda bir kesildi. Dowam ediber. Köňüller, ýürekler bir bolup başlar, Tartsa ýygyn erär topraklar, daşlar, Bir suprada taýýar kylan taşlar, Göteriler ol ykbaly türkmen. Bu ýöne bir zat däl. Türkmenler baglasa bir ýere bili, Gurudar gulzumy derýaýy Nili, Teke ýomut gökleň ýazyr alyly, Bir döwlete gulluk etmek bäşimiz. Bäşimiz. Indi milli şaýy diýende döwlet guruň guraýyş. Modern döwlet. Elbetde döwletsizem döwlet ýaly ýaşaýar türkmen. Ýaňky aýtýar-a beg, töre, aksakgal ýurduň eýesi. Indi döwlet ýaly kanun bar zat. Dogrudyr. Ýöne modern döwlet guraýly. Dogry. Ýa meselem öwüt-nesihatlar berýär. Goç ýigidiň ady çykmaz, döwleti maly bolmasa, endişeli iş bitirmez, meýdanda däli bolmasa. Hem teoriýa gerekdir diýýär, pikir gerekdir diýýär, hem-de diýýär söweş gerekdir diýýär. Endişeli iş bitirmez, meýdanda däli bolmasa. Hem diýýär pikir gerekdir diýýär, teoriýa gerekdir, hem-de diýýär emel gerekdir, iş gerekdir. Dogry. Söweş gerekdir. Ikisini-de aýtdy. Ýa kän ştadyň goşgulary bar-da. Dogry. Aýtýar, Gorka-gorka yflas ýagdaýa düşdük. Takdyr näme bolsa, görülsin indi. Pikir gazanynda gaýnadyk, bişdik, Degme ol joş urup, ýörülsin indi. Ýagny pikir zat boldy-da indi hereket edeýin. Gör. Hawa, herekete geçeýin. Hawa, Herekete hereket. geçeýin diýýär. Hem pikir gerek, hem hereket diýýär. Dogry. Pyragy ýüz tutar türkmen iline, Duşman gol urmasyn gyzyl gülüne, Dostlar bizi ahyr atyň syryna, Gark etmänkä rakyp gyrylsyn. Gör, ştada indi Watan gurmak, Watan ugrunda göreşmek, şu zatlary iň her bir döwre bir laýyk geljek bir nemelerde, goşguda şuny beýan edipdir atam. Beýik Magtymguly Pyragy, beýik diýenimiziň bir sebäbi şu. Onuň dördünji bölüm ýaňky makalamda men Magtymguly dogrulygyň hem adalatyň gaýduwsyz goraýjysydyr. Dogrulygyň hem adalatyň. Pürlüge garşydyr, zalymlyga-da garşydyr. Ýöne ony mysal üçin mysal getiripdir kä beýtler. Kimler kimlere altyn täçdir, Kimler saýyl mätäçdir, Kimler düýpden gallaçdyr, Kim parça haly gözlär. Kim nan tapmaz iýmäge, Kim ýer tapmaz goýmaga, Kim don tapmaz geýmäge, Kim türme şaly gözlär. Ýagny adalatly. Deňsizligi şeýle gözel beýan etýär şu wagt. Ondan gör, ryýa boldy köpüň okan namazy. Taňry hiç birinden bolmady razy. Pygamber ornunda oturan kazy para üçin elin aça başlady. Edil şu şu günki ýagdaý bilen näme parhy bar? Häzirki Şu gün görýän ýaly. Hawa. Görýäňmi? Pul pul gowarýarlaryň görkezýär. Häzirki döwrüň. Şu şalarda galmady hokmy adalat. Bir pul üçin mufti berer rowaýat. Bil bu işler nyşanydyr kyýamat zalymlar biwepa öte başlar. Şuny aýtýar. Onuň ştada ýene bir zat ýadyma düşdi-de, indi alymlar ýazýar, indi Magtymguly Pyragy şuny açyk ýazýar. Aç-açan. Açyk aýtýar, hem açyk aýtýar, hem ýazýar. Şu wagtda käýerlerde şuny hemme ýerde aýdyp bolmaz. Şony şonda aýtýar. Dogry. Onuň kä alymlar ýazýar, Bir milletiň diýýär şahyry şuny ýaly açyk ýazýan bolsa, şo milletde bir diýýär adalat, demokrasiýa bardyr. Bardyr diýýär. Gürrüňsiz. Zalymlyk, zulum höküm etýän ýerinde gelip deden muny ýaly aç-açan aýdyp bilmez. Dogry. Diýmek, biziň türkmen halkymyzyň-da şoňa bir adalaty, bir demokrasiýasy, bir nemesi bar şo. Biziň atamyz şuny şeýle açyk aýdybilýär. Emma görýäň, Başga ýerlerde şony bir hili başga zatlara meňzedip beýdip şeýdip gytaklaýyn aýdylýar. Ýa aýlap aýtýarlar. Hawa. Ýani ol şuň ýaly indi gör halkymyzyň bir arasynda atalar sözi bar. Ýani Magtymguly Pyragy biziň halkymyzyň ýetişdiren Türkmen halkynyň ýetişdiren ogly. Ogly, nesli. Diýmek, türkmen halkynda uly bir gudrat bar, Magtymguly ýaly adam ýetişdi. Men şu taýda şeýle ýazypdyryn, Adalaty halkymyzyň az bolsun, uz bolsun diýen paýhasyna eýermek bilen, Magtymguly diňe dört setir, dört iň güýçli semwol arkaly şeýle bir güýçli beýan etýär, bütin dünýä üçin nusga edinerlikdir diýip düşünýärin. Ýagny şun ýaly az bolsun, uz bolsun, dört setirde adalat neme teswir etmek görüň nähili. Şeý diýýär. Süleýman sen. Süleýman gudratyň, güýjüň simwoly. Dünýäde Süleýman iň güýçli adam. Dogry. Ewe dinlerde-da enbiýa. Dindarlar, dindarlar. Hawa. Süleýman sen, Mura bir gulak goýgun. Sen Süleýman ýaly güýçli bolsaň-da bir garynja gelse-de gulak aç. Hä, Mura, murça, garynja. Hawa. Garynja ejizligiň simwoly, Süleýman-da iň güýçlülik. Süleýman sen, Mura bir gulak goýgun diýip, gör. Sözüni diňlegil, jogabyn aýgyl. Sözüni diňle-de jogabyny açyklagyn. Dogry. Ýaňy kim bolsaň halky Gün kimi çoýgul. Akarda suw ýa öserde ýel bolsun. Dört sany simbron. Süleýmany alýa, Ury alýa, onuň hakimi alýa. Suw bilen, ýel bilen, Gün bilen şulary beýan etýär. Ýagny şu dört setirde adalaty şeýle owadan beýan etmek, meniň düşünjäme görä diňe Magtymguly aýdymlary. Gaty kyn. Onuň bäşinji soňky bölüminde Men şu ýaňky bu aýdan zatlarym bir gysgajyk gysgajyk-da, olar bir setirde bar ýöne men bir şony tanyş edeýin diýip aýtjak bolýan-da, Magtymguly atamyzyň şo dogum güni mynasybetli. Gysgaldyp aýtýaňyz-da. Hawa. Bäşinjisi şo Magtymguly türkmeniň beýik mugallymydyr diýýär. Mugallymy. Ýagny biz her tarapdan bize sapak beren, öwüt beren, nesihat beren, ýol görkezen. Şonda-da indi kän sada men zatlar ýazypdyryn-a, ol wagt wagt ýok. Ýöne şoň käbir ýaňky setirleri ýetýär-de. Setirler oňa hem aýdyp durma gerek. Mert oldur ki, bolsa köňli rähimli. Nasihat bek. Mert oldur ki, bolsa köňli rahymly, Göwresi giň gerek, sözi pähimli. Giň ýerde garga deý bolsun wehimli, Ýerinde hünäri, işi gerek. Garga giň ýerde-de otursa, habardar bolup oturýar töwerek. Giň ýer. Giň ýerde garga deý bolsun wähimli. Ýagny adam şeýle gylykly bolmaly. Ýerinde hünäri, işi gerek. Namart çaşyr, küren oba baş bolsa. Bir namardy diýýär, küren, küren uly oba diýýär. Hawa. Namart çaşyr, küren oba baş bolsa. Aýybyn açar, öz ilinden daş bolsa. Şuny görüp oturyn indi. Dogrudyr. Öz ilinden daş baş Dogrudyr. Aýybyn açar, öz ilinden daş bolsa. Öz ilinden daş bolup, nebetse öz ilini ýamanlar, öz aýybyny açar, aýdar. Görýäňmi? Şo gün şuny aýdypdyr. Şuny aýtýanym ýa-da eşidýän diňleýjiler bilýändir. Dogrudyr. Hawa. Namart çaşyr küren oba baş bolsa, Aýybyn açar öz ilinden daş bolsa, Serhoş bolan goç ýigide duş bolsa, Salar gyljyn, üçün edir dördüne. Magtymguly aýlan pelegiň çarhy, Dünýäni gez diýen bir gör diýen. Tanyr sen şol zaman duş gelen nyrhy. Namardyň ýanynda ýok iliň parhy. Tälim gözlän, mekan nedir, ýurt nedir. Öz tälini gözlän. Gör nähili owadan edip beýan etýär. Owal akan ýerden akarmyş aryk, Men-menlik edeniň tanapy çüýrük. Mertden aşna tutsaň, abraýyňa şärik, Namart aşnasyny hile getirmiş. Gör nähili owadan edip, bir setirde dünýä ýaly zatlar aýtdy. Ony ikiýüzlüligi nähili etýär Magtymguly şa? Men ikiýüzlüni şoňa-da neme etdim, kän zatlar getirdim, şondan biraz şuny okap. Ýigrenýän zatlaryň biri. Hawa, iň ýigrenýän zat. Her gün, her gürrüňdeş bolamyzda ýatlaýaň şony. Hawa, maňa näme etse etsin, ikiýüzlük etmesin diýýän. Dogrudyr. Aşyk men diýip lap urarlar ýalandan. Aşyk men diýip lap urarlar ýalandan, Bellisini aýdar sorsaň bilenden. Il gözüne ýüz ýyl tagat kylandan Ýagşydyr bir säher gözden ýaş gelse. Gör, näme uly many. Ýüz ýyl halk görsün diýip diýe tagat kylyp, oňa gidip, muňa gidip, Nebet görenden diýe bir säher diýe ýüregiňden diýe Allany söýüp diýe gözüňden ýaş gelse şondan gowudyr diýe. Ýüz ýyldan. Gör. Bu beýik gürrüň bulary her kim aýdyp bilýär, her kim bilýär. Diýseň beýik. Beýik atamyz şoň üçin Milli şa beýik atamyz diýip şoň üçin guwanýar beýik atamyz. Il arasynda ýüz gören jennet görmez. Ýüz gören jennet görmez. Ýagny sen dogryny aýtman ýaňky ikiýüzli. Ha ýüzünden geçip bilmeseň ýa aýdyp bilmeseň. Hawa. Hawa. Ýagny dogryny aýtmaly diýýär. Sen beýle bir şey aýtýaň dogryny aýt. Gös göni bolmaly. Hawa. Hiç köňül şatlygy çykmaz bir köňül ýykmaýan ärden. Ýagny sen bir garyp waka bir mezlum waka bir zalymyň göwnüni ýykmasaň ony şada güýzmersiň. Mezlum. Dogry. Zalymyň göwnüni ýykmaly bolýar. Hiç köňül şatlygy çykmaz, bir köňül ýykmaýan ärden. Ýagşylyk tamasyny etme, ýamanlyk çykmaýan ärden. Ärden. Ýaman bile ýaman boljak diýýär. Dogry. Beýik zat, beýik many bar. Magtymguly, ýalan-ýaşryk sözleme. Nuksanyň içinden haýyr gözleme. Ýagny aýt, bir ýurduň bir aýyby bar zady ýok, ondan öz haýryňy gözleme diýýär. Dogry. Magtymguly, ýalan-ýaşryk sözleme, nuksanyň içinden haýyr gözleme. O nuksany çözjek bolup neme et diýýär. Öz haýryňy gözleme diýýär o nuksandan. Magtymguly, ýalan-ýaşryk sözleme, nuksanyň içinden haýyr gözleme. Egitgin derdiňi, diýgin, gizleme, Il-ulusdyr dost-ýary ýeke. Derdiňi ile aýt diýe, il-ulus saňa eýe çykar diýe. Ýeke diýip diýe, ýüregiň gysmasyn. Özüňi ýeke duýma. Sen-de bir ýeke. Özüňi ýeke duýma. Özüm ýeke daş, ýöne gowy düşünýän. Gelende bolşuna görä aýtdy. Dogry aýtýaň. Edil ýüregim, ýüregimden aýdym, aýdan ýaly-da. Maňa aýtdy, maňa nasihat berdi. Dogry. Magtymguly atamyzyň maňa iň uly beren, berip giden nasihaty şu. Men käwagt ýazýan, pozýan, gadyryny bilýän bolýar, bilmeýän bolýar, göripçilik edip ýamanlaýan bolýar, käte aýtsaň aýt, ýok etsene diýýän, ýazyp görmäýin diýýän. Dogry. Güýçden düşýän. Bagyşlarsyňyz ýani men uly bir iş edemokka, ýöne aýtýan-da, adam Dogrudyr. umytsyz bol. Dogrudyr. Umytsyz bolýar. Dogrudyr. Şonda umytsyz bolanda şu beýti Magtymguly atamyzyň maňa şuny aýtdy. Günde 100 000 göç hem bolsa dünýäde, ol mukdar bu dünýä gelen-de bar. 100 000 akmak bolup gitse raýyna, 100 000 özün ýola salan-da bar. Gör, Magtymguly köňle gaýgy getirme, bu bir iş Işdir wagtydyr, başyna. özüňi ýitirme. Ýitirme. Sözüm aglan ýok diýip, sümsüm oturma, Oturma. jahan giňdir çendan bilen-de bardyr. Gör, şundan beýik bir sözler men düşünip bilýän. Dana söz. Ýerlikli söz. Evet. Indi şu bäş bölüm men her bölümi birazajyk aýtdym. Şu bölümler bilen biz milli Magtymguly atamyz diýýäs, beýik mugallymymyz diýýäs. Ondan soňra milli şaýyrymyz diýýäs, şoňa hakymyz bar, sebäbi ol hemme zady ajaýyp aýdyp gidip berýär. Ondan şol neme edip Şu şoň üçin Magtymguly atamyzyň gaty täsiri halkymyza şoň üçin kän. Magtymgulyny tanamaýan ýokdur halkymyzda. Biz biziň mekdebimiz zadymyz bolmanda näme etýäs? Bagşyny diňleýäs. Bagşylar Magtymgulydan aýtýar. Goşgularyny ýetirýärler. Onuň biz mekdebinde biz özümiz ýani näme diýýär? Halypa Nazarly halypaň mekdebini ulandyk. Hawa. Hemme zatlary biz şondan öwrendik. Gazakbaň bardy. Dogrudyr. Orazgeldi Teke bardy, Orazdurdy. Sahy Jepbar aga. Sahy Jepbar ýa-da Eýrandakini aýtýan-da. Dogry, dogry. Türkmenistana ol Aşgabat radiony gulak atardyk biz şondan öwrendik hemme zady. Dogry. Eýranda-da biz şo taýda oturyp gijeler diňlärdik. Şoň üçin-de ýaňky alymlar-da Magtymguly hakda kän zatlar belläp gidipdir-de, bu wagt kän wagtymyz ýok. Arminus Wamberi derwüş, ýaňky parsyda bar syýahat derwüş dürüwinde. Wamberi bir derwüş gylygynda gelip hemme ýere aýlanyp nebitýär-de. Şonda Türkmenistanyň, Türkmensähraň üstünden geçýär, Türkmenistanyň üstünden geçýär. Onuň kitaplary-da bardyr. Ondan şol aýtýar, men diýýär bir oba bardym diýýär. Şu Inçeburunmy, Daşlyburunmy geçip barýarka derwüş bolup gidýär-de. Dogry. Derwüş haly. Derwüş öýüniň içinde. Gedaý öýüniň içinde. Şu Hywa, Hywa gitjek bolýar. Ondan şu taýda oturýar. Şu taýda şu gezek diýýär, şu gije bagşy bar diýdiler diýýär. Men-de diýýär, göreýin diýip diýýär, neme etdim diýýär. Bardym. Gulak asaýyn, göreýin, aýdym-saz bar, bagşy bar diýdiler diýýär. Ondan oturdyk diýýär, bardym diýýär. Obalar geldi oturdylar, geldi oturdylar ilki agşamdan diýýär. Bir-de bagşy diýýärler, bir adam geldi, bir elinde sazy, bir bagşy. Men şu diýýär, aýdym-saz şu bir saz bilen bir bagşy diýýär, ilkiräk diýýär, meň göwnüm bir diýýär, bir syhly ýalakdy diýýär. Soňra nem etdim diýýär. Şu ilki agşamdan daňa çenli oturyp diňlediler diýýär. Sebäbi diýýär, Magtymguldan diýýär, Görogludan diýýär, Saýatdinzadan diýýär, bi goşgular aýtýar, şo diýýär, hem saz, hem-de goşgy diýýär, şu türkmenler, ýa dünýäde başga ýerde görmedim, bir halk diýýär, öz bagşysyny diýýär, ilki agşamdan daňa çenli bir bagşy bir tamdyra bilen diýýär, nähili diýýär. Şo diýýär, şo güýji ýene Magtymgulyda görýär, güýji, Görogluda görýär, Dogry. edebiýatda görýär. Onnoň men indi sözümi şulardan gutarýan. Diňe şol bir Magtymguly hakda käbir alymlaryň aýdanyny, daşary ýurt alymlaryň aýdanyny ben neme diýip, onnoň sözümi gutarýan, gaty kän wagtyňyz galdy. Şahsyýetden bir sanany men neme diýip. Bertels. Hawa. Bertels ol näme diýeli, gündogar öwreniji, zatçylar. Hawa. Hemme edebiýaty, zady öwrenýär. Şaýyrlary, filsuflary okan adam. Onuň Magtymguly hakda şoň bir sany diýen zady, iki sany gaty uly Bertels. Bir-ä diýýär. şaýyrlarda, kä şaýyrlarda görýän diýýär-de. Magtymgulyň wagtynda-da diýýär, şalar bardy, zulum bardy diýýär. Halk zulumda ýaşaýardy. Hemme ýerde zulumda ýaşaýardylar. Şo zulümi diýýär, nähili bir geçirmek, ýaşaýyş ömrüni nähili geçirmek üçin kä şaýyrlar diýýär, şony meý içip, ýaňky meýlis gurap, meý içip, gülüşip birhili şony ýeňilräk geçirmegi diýýär. Goşgy edip aýdypdyrlar. Dogry. Magtymguly diýen, Magtymguly zülüm-de ebedi däldir. Garyplyk-da, baýlyk-da, şan-da ömri ebedi däldir. Şoň garşysyna wagt geçirmän göreşmeli diýip aýdypdyr. Ebedi Magtymguly hemişelikdir. göreşmän diýip. Zulmuň garşysyna göreşmeli diýip diýýär, şony towsiýe edipdir. Bertels aýtdy, men aýtman. Dogrudyr. Uly alym. Bertelsiň ýene bir aýtýan zady bar, gaty uly. Hakykatan gowy. Aýtýar, Magtymgulyň diýýär, diwanyny seredeňde diwan diýýär, Jemiň jamydyr diýýär. Jamy jem diýip. Jamy jem, Jemşit jamy. ertekilerde şo zat, dessanlarda jamy jem diýýän bir jam. Dogrudyr. Şo jamyň içine gözläňde diýýär, dünýä görünýär diýýär. Dünýäň hemme ýeri şo jamyň içinde. Bir neme zady, dessanlarda zat. Dogry. Şu Jemşidiň jamy diýibem şondan gelýär dälmi şu? Hawa, jamy jem şol. Hawa. Jemşidiň jamy diýýär, jamy jem diýilýär. Jemşidiň jamy şol. Dogry. Onnoň Magtymgulyň diwany Jemşidiň jamy diýýär. Näme diýýär? Ýokarda aýdyşymyz ýaly, Magtymguly diýýär, ýaşaýşyň her tarapyna goşgy goşupdyr. Her tarapyna diýýär, gysga-da bolsa, gaty manyly goşgy goşupdyr diýýär. Dünýäň her tarapyna diýýär, ýaşaýşyň her tarapyna goşgy goşupdyr. Sen bir şaýyr okaýaň tasawwuf hakynda, birini okaýaň din hakynda, birini okaýaň syýasat hakynda, birini okaýaň ekonomiýa hakynda, birini okaýaň başga bir zatlar duýgy. Magtymguly hemmesi bar diýdi. Jemşidiň jamydyr diýdi. Muny Bertels aýtdy. Hakykatdan-da şeýle. Az bolsun, uz bolsun diýýär. Her ýaşaýşyň her tarapyny birnäçe setir aýdypdyr, şonda hemme zatny aýtdy. Şoň üçin şony Bertels aýtdy. Onnoň Çengiz Aýtmatow aýtýar, Magtymguly hakynda Çengiz Aýtmatow şulary aýtýar. Şol sowet Gyrgyz döwründe ýazyjysy, şol gyrgyz sowet ýazyjysy. Gyrgyzystanyň ýazyjysy, gyrgyz. Hawa, Gyrgyzystanyň uly ýazyjysy. Uzady, hawa. Çengiz Aýtmatow aýtýar, sowet döwründe diýýär, Dünýäň hemme kitaplaryny, ýagny dinleň kitaby, Kuran, Injil, olar degişli. Dünýäň kitabyndan 200 sany diýe kitap saýlanyp diýe goýuldy diýe bir ýerde. Belki bir million kitapdan 200 sany. Dogry. Şonda diýe, şoň gündogar bölüminde biziň Magtymgulymyzyň-da diýe kitaby saýlanyp goýulypdyr. Beh. Ýagny Berekella. on sekizinji, on sekizinji ýüzýyl diýen, aslynda bütin Türküstanda diýen Magtymguly ýüzýyly hasap edilýär. Çengiz Aýtmatow aýtdy. Onuň başgalar-da kän zatlar aýtýarlar, Çengiz Aýtmatow Magtymguly hakda aýdylan zat kän. Men indi kän wagtyňyzy kän aldym-da, diňe şu wagt ýaňky özüm-de duýga düşdüm, näme Magtymguly atamyz oň güni, oň erti, şoň emeli. Şu Dokuşdan sag bol şeýle mümkinçilik berdiň. Men öz Begmyrat däde. Magtymguly atamyz hakda, işlerim hakynda, zatym hakynda gürrüň berdim, duýgularymy aýtdym. Onnoň käräk tanyş bolmak isleýän-de ýaňky sen özüň Facebookda zatda goýduň. Ýa makalalarmy okap bilerler. Hem türkmençesi bar hem parsçasy bar. Baş üstüne, baş üstüne. Şony hemmäňize jan saglyk dileýän. Ýene-de gutly bolsun tüýs ýürekden gutlaýan bütin dünýä türkmen milletime. Beýik atamyzyň mukaddes Ruhy şat bolsun. Mukaddes arzuwlary hakykata öwrülsin. Mukaddes ýoly dowam etsin. Ämin. Hemmäňize üstünlik dileýän jan saglyk. Sag boluň. Ämin. Begmyrat dede köp sag bol. Ýöne wagtyň çäkli ýa menä doýup bilemok. Wagtym köp. Näçe wagt goýmaly bolsa-da goýup biljek. Baş üstüne haçanda işiň bolsun, derdiň bolsun, gürrüňiň bolsun ýa goýmaly zatlar bolsun, ýa ýutubda bolsun, feýsbukda bolsun, imoda bolsun, elimden gelýän zatlar, ýa instagramda bolsun tapawuty ýok. Häzirki dürli. Tehnika ösensoň käbir ýagdaý köp zatlary ilimize halkymyza ýetirip bolýar. O has gowy zat. Sizi Owganystanda türkmen doganlarymyz indi Arabystan Saudide ýaşap ýörler, Pakistanda ýaşap ýörler, Owganystanyň özünde ýaşap ýörler. Şonuň ýaly Yrakdaky türkmenler doganlarymyz hem bärde ýaşap ýör, hem Yrakda, hem Türkiýedäki türkmen doganlarymyz, türk halklar, ondan soň ýaňky Siriýadaky türkmen doganlarymyz men tanyş bilişlerim bar. Okap ýören, işläp ýören bar dürli ýagdaýlarda. Olaňam interwentleri bar, sowatly adamlary, wraçlary, doktorlary zatlar bar. Onda şoň ýaly Türkmenistan türkmen doganlarymyz, Täjikistanda ýaşap ýören türkmen doganlarymyz, neme, Şwesiýada ýaşap ýören ýa-da Kanadada ýaşap ýören türkmen doganlarymyz tüýs ýürekden begenýärler, buýsanýarlar siziň aýtýan sözleriňize, diýýän sözleriňize, etýän işleriňize guwanýarlar, buýsanýarlar. Bu günem men öz-özüm käbir ýagdaýlardan eşitdim, käbir çeşmelerden bu gün doglan günüňmişdik, siziňem doglan günüňiz, ýagny ertir Magtymguly atamyzyň doglan güni, öz doglan günüňizemmişdik. Ýaşyňyz uzak bolsun, şuny ýaly gowy günde doglupdyrsyňyz. Hawa, şuny ýaly. Menem gaty begenýän, ýagny özüm bagtly hasap etýän. Ertir meniň doglan günüm. Ýöne muny aýtjagym bolmady ýöne Öz aramyz aýdybermelidir. Hawa. Saňa-da işleriňde üstünlik uzak ömür arzuw etýän ýaly sen ýaly öz wagtyny şuny ýaly zatlara goýýanlar känler. Sag bol sag bol. Jan saglyk uzak ömür işleriňde üstünlik dileýän. Sag bol. Indi meň käbir aýtjak sözlerim bar. Indi aýtjak sözlerime siziň sözleriňize goşaýyn, goşant goşaýyn. Ile güne ýetirer ýaly hawa şun ýaly bir uly günde doglupdyrsyňyz şun ýaly atamyzyň beýik atamyzyň Magtymguly atamyzyň mukaddes adam doglan güni eneňiz ataňyz şun ýaly perzent size jemgyýete nime durmuşa geçirmek üçin dili edebiýaty medeniýeti däp dessurlarymyzy zatlarymyzy ile ýetirmek üçin perzent dünýä indiripdir has biz begenýäs guwanýas onam siziň öz bir oturyşyp turşan adamlaryňyz bar Ýagny çaga wagtyňyzda annenem ýaňky men zat etsem bärde zat edeýin Galkan aga hawa hawa Galkan aga tüýs ýürekden begenýän oň goşgularyny okap görüp hawa ony köpden feýsbukdan geçirdim hawa Galkan aga siziň çaga wagtyňyz neme köp goşgular goýupdyr men ile güne ýetirýän ony ýaňky feýsbukda feýsbugyň üsti bilen Ony ýutubyň üsti bilen, arkasy bilen, ondanam Meretdurdy Gazy atamyzy, ýagny atamyzam diýsek kemsitmeýäs. Ýagny belläp geçdiňiz, aýdyp geçdiňiz has gowy zat. Ondan şo Ýusup Azamun bar, ýaňky aýdyşyň ýalak. Ýusup Azamun hem şony iňlis diline ýa Magtymguly atamyzyň kitabyny iňlis dilini halka ile-güne ýetirdi. Ondan şoň ýaly Baýramdurdy aga, Gylyç dädemiň dädesi, özüň gowy tanyýaň, bilýäň. Oňa ýoldaşlaryny özüň gowy tanýaň, Sapar Ensary, ony Nurmuhammet Aşyrpur, olar bile oturyşyp ýaňky Magtymguly atamyzyň hakynda köp zatlary etdiler, işlediler. Ondan Gurbangeldi Ahunmer bar. Şoň ýaly köp adamlar bar. Indi Setdar dädem diýýän men, Setdar Sowgy, o-da köp işleri etdi. Ýöne başga türkmen oglanlarymyz bar, ýaş ýigitlerimiz bar, ýaş gyzlarymyz bar. Owganystanda, Türkmensährada köp medeni işler edip ýörler. Köp ýaňky alyp barýan dile degişli, edebiýata degişli, sungata degişli işler edip ýörler. Olara has daşary ýurtda-da ýaşasagam, aramyz daş bolsa-da, ýüregimiz ýakyn. Olara köp minnetdarlyk etdirýän, etýän. Kanada döwletinde ýaşasagam şoň ýaly. Ýa siz Germaniýada ýaşaýaňyz, Almanda, tapawuty ýok. Ozam öz mugallymym-a, ussat mugallym uniwersitetde, ýaňky Haýdar Muhyýew, o pahyr bol aradan çykdy. Ondan soň Nazar Gullaýew, o pahyr şon ýaly ýatan ýeri ýagty bolsun, imanly bolsun. Ýaňy ýakynda-da Kasym Nurbatow, biziň belli bir ýazyjymyz, alymymyz, şahyrymyz, öten ýyl nesip etdi oň bilen görüşmege. O şonuň ýaly, o-da ýatan ýeri ýagty bolsun. Şoňa başga-da ýaňky Owganystan türkmen doganlarymyzdan Abdyr Abdyrrahym Oraz aga bar. Onam Kerim Aýdyň bar. O başga şahyrlarymyz bar. Aýtjak bolýan zadym şu etýän siziň işiňizi ilem guwanýar, buýsanýar. Hawa sen olara uly täsir etýär şolara. Dile, edebiýata, sungata, biziň öz dilimizi päk saklamak üçin, arassa saklamak üçin, ýaňy aýtdyňa biz öz dilimizi ýitirdik, ýagny halgymyzy ýitirdik bolýar. Egin-eşigimizi ýitirdik, halgymyzy ýitirdik bolýar. Däp-dessurymyzy ýitirdik, özümizi ýitirdik bolýar. Şonam bizden ogurlap alyp otyrlar ýawaş-ýuwaşdan. Görüp otyňyz indi Türkmensähra türkmen doganlarymyz bilen gürleşýäs. Weli gynansagam dilleri ýawaş-ýuwaşdan ýitip barýar. Indi biziň-ä aýra çykyp çekip ýörenimize indi 39 ýyla gitdi. Şonuň ýalam şol dillere, edebiýata, sungata, däp-dessurlarymyza, toýda, ýasda, sadakalarda hemme zatlarymyzda biz berk bolmaly. Öz aramyzda özümiz berk bolmasak başga ýerden zat ýok. Uly halkyň arasynda ýaşap biz, olaň radiosy bar, telewizory bar, gazeti bar, uly döwlet, olaň bize täsiri bar, biziň dilimize, zadymyza bizi elden almak. Biz başlasak şo ýagdaýlary döretmeli. Ýene öz goşuk goşjak bolsaň ýatlajak adamlaň bar bolsa baş üsüne. Mydam wagtymyz köp size Begmyrat däde, Begmyrat aga. Hormatly biziň alymyz. Sag bol. Sag boluň, köp sag boluň. Minnetdarlyk bildirýän. Elbetde kän şu ugurda et işläp ýören adamlara üstünlik arzuw etýän. Hemmesine, hemmesine üstünlik arzuw etýän. Näçe gürrüň etseň edip oturmaly ýöne wagtymyz indi şuny ýalyrak. Indi hemme şu türkmen halkynyň dili birinji dil. Birinji şu dili saklamak üçin. Dogrudyr. Edebiýat sahnasynda işleýän adamlara üstünlik arzuw etýän, jan saglyk arzuw etýän. Köp sag boluň. Şeýdip özümiz saklaýlyň, onda dünýä degişip durar. Dilimiz saklasak, Bagtymyrat agamyň aýdyşy ýaly, ondan belli bir wagt geler, ýöne Bagtymyrat agamyz on sekizinji asyrda aýdypdyr, emma görýän ine ýigrimi birinji asyrda şeýdip otyr. Dogrudyr. Ýani ol Şonuň üçin biz her kim elinden geleni goşmaly. Ýani biz her kimiň elinden bir zat gelýär. Şonuň üçin-de her kim öz milletini, dilini, däp-dessuryny hemme zady goramak üçin elinden geleni.